Ahal vilayetinde 15-nji sentýabrda ýagan güýçli ýagyn zerarly käbir ýaşaýyş ýerlerini suw basty. Beherden etrabynyň birnäçe owatynda dagdan gelen sil suwlary, ýollary, jaýlary, mellikleri we ekin meýdanlaryny daýalady. Garawul we Nohur daýhan birleşiklerine silin akyn ýerlerine ulu jarlar döredi. Dağın bölekleri opurulyp ýollaryň birnäçesine ulaw hereketi 2 günnäp kesildi. Dip Azatlyň yerli çeşmeleriniň biri gurrun berdi. Sil suwlarynyň dagdan gelmegine 15-nji sentýabrda ýagan güýçli ýagyn sebäp bolupdyr. Günüň başynda bir sagada golay ýagan güýçli çabganyň netijeleri owalarda başta köp duýulmandyr, emma gysga wagtdan soň dagdan sil gelipdir. Esasy ýagys dağın tepesinde ýagyp dagdan güýçli sil 200-300 metr beýiklikden asak gaýdyp silin akymyna düşen arça agaçlaryny we ulu daşlary sirip gaýtdy. Dip owa ýaşaýjysy gurrun berdi. Silden dağ eteginde otlap ýören mallar hem ziýan çekipdir. Käbir dogorlaryň dağın gerşini otlayan mahallary sil suwuna garlyp mallaryny ýitiren hojalyklar hem bar. Dip ýene bir ýaşaýjy gurrun berýär. Garawul daýhan birleşiginde 2000-a golay hojalyk Nohur owatynda 700-e golay hojalyk bar. Azatlyň habarçysynyň maglumatlaryna görä Nohur owatynda 30-a golay hojalyga ziýan ýetipdir. Garawul owatynda 60 hojalyk ziýan çekipdir. Sil suwlarynyň getiren uly daşlarynyň owalaryň dürli ýerlerinde üýüşüp ýatanlygyny, daşlaryň käbiriniň agramynyň 10 kilogramy ýetýändigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Häzir owalaryň ýaşaýjylary silin netijelerini we ýetiren ziýanyny aýyrmak boýunça iş geçirýärler, ýollary, mellikleri palçykdan hem daşdan arasalaýarlar. Owanyň ilaty silden soň dikeldiş işlerini öz güýçlerine ýerine ýetirýärler. Adamlar pul toplap kreyni buldozer tutdular we şonuň kömegi bilen ýollary daşlardan arasalaýarlar, silin akyp döreden jaýryklaryny gömýärler. Adamlar ýer-ýerden kömegi ýetişip owanyň awraýly aksakkallarynyň guramaçylygyny bejeriş işleri alyp barýarlar. Dip yerli ýaşaýjylaryň ýene biri gurrun berdi. Azatlyk bilen anonim görüleşen çeşmeler yerli ilatyň häkimete bil baglamaýanlygyny sebäbi uzalky gedeklerde bolşýaly. Şu gedek hem häkimetleriň adamlaryň güzlenmelerini eret edenligini aýdýarlar. Adamlar häkimetden kömegi garaşmaýar. Sebäbi öňsüler ýaly tebii hadisalarda yerli hökümetden kömek sorap ýüz tutulanda size kömek etmäge bergimiz ýok. Özüňize gerek bolmasa bize de gerek däl diýip jogap berýärler. Sol sebäpden adamlar peýdasyndan geçen hökümet azar bermese qaýyl. Dip owa ýaşaýjysy gurrun berdi. Şol adatdakyndan has ıssy we gurak tomus aýlarynda birden ýagan güýçli ýagynlary şäherleriň we owalaryň infrastrukturasynyň sanynyň çykmagyna, owa hojalyk meýdanlaryny suw basmagyna sebäp bolupdy. Owa ýaşaýjylary ekin meýdanlaryndaky hasylynyň zaýalananlygyny gurrun berip, birden güýçli ýagýan ýagynlaryň aşy ıssyda gurap galan topragy öllümeň deregine suwuň üýüşmegine getirýänligini bellediler. Birden bedireden boýlanýaly al wagtlap dogam edýän güýçli ýagyş topragy siňitli doýurman tersine weýrançylykly netijeler döredýär. Dip kärinde çaýdýar. Ahal vilayetiniň Beherden etrafynda bolan ýagyn we sil barada Türkmen medeniýetinde habar berilmedi. Türkmen resmiýetleri häzirki we uzalky adaty bolmadyk tebii hadisalary düýpden agzamaýarlar. Öňünden ilata duýduruş bermeýärler we soňundan netijeleri hemde resmi taýdan görülýän çäreleri agzamaýarlar. Türkmenistanyň geňişliginde adaty bolmadyk tebii hadisalar gitdigi köpelýär. Diňe bir soňky aýlarda güýçli ýagynlaryň, silleriň, duzly we tozanly tupanlaryň ençemesi boldy. 17 awgust Taşgabatda çäge garaşykly tozanly harasat käbir jaýlaryň uçöklerine hem aýnalaryna zeper ýetirdi. Aşgabatyň birnäçe ýerlerinde elektrik energiýasy we suw üçinçiligi kesildi. 7-nji ýylda ýurdun demir gazygynda hem duzly tupan turdy, hem de güýçli ýagyn ýagdy. Ondan öň 22-nji ýylda Daşoğuz vilayetinde güýçli tozanly ýel turdy. Şonda habarçylar şeýle güýçli tozanly ýeliň soňky 10 ýylyň dowamında ilkinji ýazak bolanlygyny gurrun berdiler. Şu günler Aşgabatda garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyk işleriniň çäklerine ýokary hujaýlaryň talyplary mejbur arasaçylyk işlerini çekilýärler. Şol bir wagtda Süýse, Pil we Bedre ýaly arasaçylyk esaplaryny satyn almagy niýetde her bir talypdan 20 manat meşburuna pul toplanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtyň alynan 3 tane iri ýokary hujaýyny Magtumladna Türkmen Döwlet Uniwersitetine, Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine hem de Türkmen Obagyjylyk Uniwersitetine talyplariň mejbur arasaçylyk işlerini çekilip olardan 20 manat meşburuna pul terişleriniň mejburi ýygnylyp alynýanyny habar berýärler. Talyplar öz okuwjaýlarynyň umumy ýaşaýyş jaýlarynyň töwereklerindäki ýanaşyk ýerleri arasalap tämirlik işlerini ýerine ýetirýärler.
Diýip paýtagty Çeşmaýdyar we Oba Uniwersitetiniň talipleriniň botanika bagyny hem syryp süpürýänlikden aýdyp sözüniň üstüne ýetirýär. Okuw jaýlarynyň binasynyň ýerleşýän ýerinden 200-300 metre çenli aralykdaky ýanaşyk ýerler taliplere bölünip berilýär. Olar arassaçylyk enjamlaryny hem özleri satyn almaly bolýarlar. Şeýle maksatlara niýetlenip her bir studentden 20 manat meçburuna pul ýygnalyp alany. Taliplerden ýygnalan pullara süýse, pil, bedre, zirdibiyle niýetlenen gara plastik haltalar hem-de çotky ýaly arassaçylyk esbaplary satyn alany. Diýip Aşgabatda Çeşmaýdyar. Bu çäreler taliplere garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyk çäreleri hökmüne düşündirilýär. Talipler päsgelçiliksiz, arkaýyn bilim alyp bilmeýärler. Üstesine olardan artykmaç pul çykdyjylary talap edilýär. Diýip Çeşmaýdyar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan käbir talip hossarlary özleriniň ogul gyzlarynyň ilki başda okuwa kabul edilmegine begenenliklerini ýöne wagtyň geçmegi bilen olaryň bilim almagy bilen bagly döredilýän päsgelçilikler esassız pul harajatlary barada eşidip özleriniň gynanýanyny aýdýarlar. İlki başlarda begenen hem bolsak okuwyň başlanmagyndan heniz bir ay geçip geçmänkä prezidentlerimizin wagtynyň hem de pullarynyň bitarpa ulanylmagyna gynanýarys we ökünýäris. Diýip bir talip hossar anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistany talipleriň mejburi çäreleri şol san arassaçylyk işlerini çekilmegi inni kada urulyp şeýle däpler olaryň öz saýlap bolan ugurlary boýunça bilim we hünärlerini kämilleşdirmeginden has ileri tutulýar. Bilim resmileri şeýle çäreler bilen taliplerde tabinlik terbiýesine ünt berip her bir işe tabin raýatdyry ösdürip ýetişdirýän mahaly magarif sinçilary tabinliga esaslanýan ulgamyň ýurdun geljegine hup hawandyrýanyny aýdýarlar. Döwlet mediýasy ruhy bilen raýatlaryň garaşsyzlyk bayramyna buýsançly taýýarlyk görýäniňi aýdýar. Ýöne mejburi çärelerden ýadan raýatdyr. Şol sany paýtagtda ýaşaýjylar şeýle möhüm senelerde özleriniň şatlyk şowugyny duýup bilmeýänliklerini aýdýarlar. Bayramçylyga taýýarlyk işleri paýtagtda awtobus gatnawlaryny hem bökdüýär. Ýolagçylar duralgylary köp wagtap awtobuslara garaşmaly bolýarlar. Sebäbi paýtagtda ýaşaýjylar bayramçylyga taýýarlyk çäreleri zerarly awtobuslaryň öz wagtyna duralgylary gelip bilmeýänligini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda käbir awtobus sürüjüleri bilen gurrundaş bolup gijikmeleriň sebäplerini olaryň özlerinden anyklamaga çalışdylar. Biziň köpeýimizi garaşsyzlyk münasibetli geçiriljek dawarlaryň taýýarlyk çärelerine gatnaşan adamlary daşamaga çekýärler. Diýip awtobus sürüjüsi aýdýar. Olar ýokary hujaýlarynyň taliplerini hem dawarlaryň geçirilýän ýerine daşaýanlyklaryny aýdýarlar. Şeýlelikde paýtagtyň ýaşaýjylary duralgylarda ýolagçy awtobuslarynyň mahrum bolup garaşylmadyk ýagdaýda gijikmelere sebäp bolýarlar. Paýtagtyň transport kärhanalary awtobus gatnawlarynyň tertibindäki değişli üýtgeşmeleri barada ýolagçylary öňünden habar bermedi. Azatlyk radiosy talipleriň mejburi ýagdaýda bayramçylyk çärelerini çekilmegi barada. Şeýle-de ýolagçy awtobus gatnawlarynyň tertibindäki üýtgeşmeleri barada ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistany büdjet işgärleri talipler hatda mektep okuwçylary şeýle çärelere mejburi çekilýärler. Ýöne bu çäreler synçylara görä raýatlarda garaşsyzlyga ýa-da watana bolan buýsanç duýgularyny döretmeýär. Gaýtam olar adamlary ýada edýär. Garaşsyzlyk bayramy saatlyk bayramçylygy bolman başa gelen bela boldy. Diýip paýtagtdaky bir awtobus duralgysyna awtobusda garaşýan bir ýolagçy aýtdy. Russiýanyň käbir ýokary hujaýlary Türkmenistany taliplerden orta bilim hakyna şahadatnamalaryny nostrifikasiýa etdirmegi talap edýär. Studentler we ene atalar bu prosesiň uly mesele urulyp barýanyny aýdýarlar. Orta bilim hakyndaky şahadatnamalary tasdiklatmak üçin Türkmenistanyň orta mekteplerinden resmi namalary toplamaly we olary notariusda tasdikladyp ortada ugratmaly. Soňra studentler 6 aýyň dowamında ortada bilim şahadatnamalary nostrifikasiýa edilýän goramalara ýüz tutup olardan nostrifikasiýa hatyny almaly we olary ýokary hujaýyna tapşyrmaly. Diýip oglu Sankt Peterburgyň bir universitetinde okuyan Aşgabatda ene gurrun berýär. Eger attestatyň tasdik edilenligi hakyndaky hat 1 fevraly çenli dekana we halkara bölümine getirilmese, studenta okuwdan çykarmak haýbat atylýar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Azatlyk radiosyna gelip goşan maglumatlara görä häzirki wagtda hususan Sankt Peterburg we Kazan şäherlerine Russiýa ýokary hujaýlary nostrifikasiýa talaplaryny güýçlendirip başlady. Russiýada ýokary bilim alýan bir näçe türkmen raýatynyň sözlerine görä öňler Russiýa ýokary hujaýlary diňe 2009-njy ýyldan öň berilen we 9 ýyllyk türkmen attestatlarynyň nostrifikasiýa edilmegini talap edýän ekeni. Sebäbi 2009-njy ýylda Türkmenistan bilen Urtiýetiň arasynda orta bilim hakyndaky şahadatnamalary kabul etmek hakynda sertnama gol çekildi. Muňa garamazdan häzirki wagtda 2009-2013-nji ýyllarda 10 ýyllyk mektepleri, 2015-nji ýyldan başlap 11 ýyllyk mektepleri tamamlan ýaşlardan hem
nostrifikasiya hatyny sorap başladylar. Diýip Türkmenistanyň bir student Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Täze okuwa kabul edilen Türkmenistan raýatlar 6 aýyň dowamyny orta bilim hakyna şahadatnamalaryny nostrifikasiya etdirmäge borçlanýarlar. Ýöne talipler türkmen häkimetleriniň bu meselede hem öz raýatlarynyň hukuklaryny gorap çykyş etmeýänliklerini aýdýarlar. Gynansak da türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň hukuklaryny goramagyň deregine her bir amatly pursatda öz raýatlaryny sem etmegi, gorka astynda saklamagy halaýarlar. Studentler bu döwletiň iň bir hukuksyz gatlagyna öwrüldüler. Hiç yerde olaryň arzy dinlenmeýär. Diýip Kazanç şäherine ýokary bilim alýan beýleki bir Türkmenistanyň talip Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň orta bilim 90-njy ýyllarda 9 ýyla geçirildi. Ýöne ýurdun ikinji prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilim reformalaryny girizip orta bilimiň möhletini uzaltdy. 9 ýyllyk orta bilim şahadatnamalar daşary ýurtlarda kabul edilmän türkmen raýatlary daşary ýurt döwletleriniň ýokary hujaýlaryna kabul edilmekde uly päsgelçiliklere sebäp boldular. Fiňçilere görä ýurdun ýokary bilim pudagy iň bir korrumpirlenen pudaklaryň biri bolup ýokary hujaýlaryna taliplaryň köplenç para peşgeş esasyna kabul edilmegi raýatlaryň arasyna daşary ýurt döwletleriniň ýokary hujaýlaryna gyzyklanmalary artdyrdy. Ýöne bu ugurda hem häkimetler öz raýatlaryna päsgelçilik töredýärler. Türkmenistan bir näçe ýyl mundan da ýurtda diplomy tasdiklanýan daşary ýurt ýokary hujaýlarynyň sanyny çäklendirdi. Şeýle-de daşary ýurtlarda bilim alýan taliplara resmi konvertasiýa esasyna maliýe serişdirleriniň iýerilmegini çäklendirdi. Galibertide häkimetler wagtal daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryny bilim almaga barýan ýaşlary hem edenetlikli görnüşde ýurtdan goýbermän olaryň syýahatyny çäklendirip bilýär. Türkmenistanda dolup bu ýurtda öňe wesen we daşary ýurtlarda ýaşaýanlyklaryna garamazdan attestat, diplom we pasport ýaly möhüm resmi namalar esasyna bu ýurda hinidem garaşlyk alýan Türkmenistanlylar daşary ýurtlarda bu dokumentleriň ikrar edilmegi ýaly talaplar bilen baglylykda dürli mümkinçiliklerden mahrum bolýarlar. Sebäbi türkmen häkimetleri şeýle resmi namalara gereklilerine köp bere görä öz raýatlarynyň mümkinçiliklerini çäklendirmegi, öz raýatlarynyň pasportizasiýa, legalizasiýa we nostrifikasiýa zerurlyklaryny mümkin boldugyny kynlaşdyryp öz raýatlarynyň ösüşine badag atmagy saýlap alýarlar.